Aşgabat'ın aeroportunda migrasiya we gümrük gulluklarının işgärlerinin eden ettilikli hereketleri, ýolagçylary gödök çemeleşmegi, olary dürli haýwatlara atyp gorkutmagy ýaly wakalar köpeldi. Bu barada daşary döwletlere sapar edýän we ýurda dolanýan türkmenistanlaryň ençemesi gurrun berdi. Aeroportun işgärlerinin ýolagçylary gödök çemeleşmegine beýleki uçurlarda gelen ýolagçylar bilen bir hatarda 18 noýabrda Türkiýeden uğrap Aşgabatda gonan uçurda gelen türkmenistanlylar hem sezewar boldy. Olaryň sözlerine görä migrasiýa işgärleri käte ýolagçylaryň resmi namalaryny ogurlaýarlar. Ýolagçylar ilki migrasiýa gullugynyň işgärleri garşylaýarlar. Olar köp ýolagça haýwat atyp organ işgärlerine jaň etmek bilen gorkudýarlar. Olar paýyş sözleri ulanyp ýolagçylar bilen juda gödek gürleşýärler. Şol güni bir migrasiýa işgäriniň bir gyzyň pasportyny we student şahatnamasyny ogurlandygyna şahit boldum. Ol gyz aeroportyň başlygyna çykçykdygyny aýdan soň migrasiýa işgäri onuň resmi namalaryny gyza tarapdyňdy. Ýolagçylar diňe migrasiýa dälde eýsi gümrük işgärleriniň özlerini alyp barışlaryndan hem şikaýet edýärler. Ýolagçylaryň ähli goşgolumlary monitordan geçirilýär. Muňa garamazdan gümrük işgärleri ýolagçylardan öz çimadanlaryny açyp süpge döredip biljek zatlary görkezmegi soramyň deregine 5 adam bolup bir çimadanyň daşyna geçýärler. Olar çimadany açyp ony aldygyndan dörüp başlaýarlar. Olaryň ellerinde ýürüti illikler hem ýok. Olar ähli goşgolumlary dökýärler we soňra da ýolagçylardan ýygyna salmagy isleýärler. Olar edenlerini edýärler. Diýip başga bir ýolagçy anonimlik şertinde aýtdy. Ol ýurdun gümrük işgärleriniň daşary ýurtly ýolagçylara çemeleşişini görende olaryň hereketleriniň özüni we beýleki ýolagçylary diňe gaharlandyrman, eýse utandyrandygyny hem belleýär. Olar daşary ýurdun raýatlaryna hasda gödök çemeleşip, olary gorkudýarlar we üstünden gülýärler. İşgärleriň biri daşary ýurtda bir ýolagçynyň çimadanyndan bir gutu çilimi alyp arkaýynlyk bilen jübüsine saldy. Bu gözlük dälde talaňçylyk bolýar. Aeroportun işgärleri özleriniň eden ettilikler we jenaýetler üçin cezalandyrylmajakdyklaryna dogly ynanýarlar diýip ýolagçy belledi. Türkmen raýatlary ýurdun migrasiýa we gümrük işgärleriniň ýolagçylary gödök çemeleşýändigi barada ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň martynda togtadyp, olary 2 ýyldan gowrak wagt soň, ýagny şu ýylyň maýyndan bäri bölekleýin dikeldip başlady.